Başlatdyňmy? Başlatdym. Ine mähribanlar öz elim bilen bişiren kegim görşüňiz ýaly. Şu gün hemme naharlary men etdim. Ýere et zat almana geldik. Şu gyz bilen ýüzüni. O zat. Et zat üstde iýmäne. Holodilnik daşynda duraý sen isteseň. Daşynda dur. Bizim Garaz, nanrawadyny özüm etjek. Bulaňky bir hilek gury we ajy, ajymtyl bolýar. Mele gara kawe final çalyşmaly. Jan, deme deme gaçda gaçdy. Gaçdy da gaçdy, gaçdy. Köpürjüjigine seredeýdi. Bu meň içýänim. Doldur doldur waç. Doldur da waç. Bu meň içýänim akylym. Bul ýaňky men size aýtsam, ol ýaňky hälki içini geçirýän bul. Hawa. Saňa gowy ýaraýar. Maňa ýaraýar şol. Allah razy bolsun. Özümden. Özüm gowy görýän. Bu içini geçirýän. Onuň muň salep çykýar, triwadnom çykýar, ýene nämeler, garaz bir topar zat çykýar. Eýýäm ol obyçny kofýa bolýar. Muň tagamyny Genje halamady meselem, çalaja ajyja ýöne. Hawa, bu Genje eýlekini gowy gördümi? Eýlekini gowy gördi. Daşyndan bildirenok-da. Elhamdülillah. Şolar ýaly. Bilen şulary o da biraz kotlet aldım. Kotlet özü taýýarjak şeýlemi hoja? Hawa. Gün zat edäýmeli, bişiribermeli. Birem şular ýaly towuk aldym, ganat aldym. Arassalap çykar. Eşende fiş. Fiş Üç de hoja biraz içinde. Taýlaryny arassalap çykar. İçine goşjak zadym sarymsak, Birazajyk hökümet tomat, gatyk, zeýtinýag, kekik, ondan başga näme duwajy? Duz, burç. Duz, burç hawa. Şolar ýaly zatlary goşup marinabat edip çykyp ertir. Duraýda, we maýonez kepçugam. Gatyk azjyk goşup bilýäňiz. Aman gowy bolýar şonda. Men häzir taýýarlaşdyryp siz bilen paýlaşjak. Sizem görüň. Bunam o zat. Gon duzlap çykga mangallaýmaly. Meselem, şony etseň gowy bolýar. Şeýle gerek bolsa. Ha, üstüne duz sepäýmeli. Hawa, ganadam edil şolary. Ikisini etsek bolmaly. Ikisini birden etsek bolmaly. Etem taýýar. Boldy. Ine şu wagt zat towuklar şeýdip hem edýän. Eşdirýän neme şo marhabat geçsin içinden diýip. Ine içine sarymsak atdyk. Ondan soň biraz kaýa tuzy duz üçin. Ondan soň birazajyk soda. Ýagny biziň minerally suwumyz. Ondan soň birazajyk kekik kekik bilemok türkmençede näme kekik bizde barmy bir? Kek otur. Ha? Kek otur. Ondan soň maýonez. Ondan soň towuklar bar wajy. Owatlara ýuwdy. Wajy. Wajy ýuwdy. I ondan soň birazajyk gara burç. Ine. Limon. Et has. O yumuşak iyi pişirir limon. Hepimize koyayım tamam. O iki tane de. Ha? Gene hemen. Ha, iki tane. İki tane değil. Ondan sonra limon. Ondan sonra Ha evet. Ondan sonra katık. Katık yaman kuvvet yanına ne Yumuşak yumuşak soğuşuyor. Soğuşunca oluyor. Ondan sonra katık. Ondan sonra ne hükümet tomat. Ne hükümet tomat diyorum. Ne çıkıyor Ne ünlü yapıyor tomat. Ne hükümet yapıyor tomat. Dedim de şu. Ne tomat pasta diye. Ine, şeýdip garyşdyrýar. Ine, şeýdip garyşdyrýar. Ine, şular ýaly diýip çykyp. Ine, gowy garýar, garýar. Dänim. Ondan soň duzy nirde bolsa? Peki, ondan soň goýmaçy. Ine, Çepelim atay. Doğru. Ýene biraz goý. Ha, goý. Ha, goýduk. Duzuny goýduk bolan. Ine, goý. Ine, duzuny goýduk. Ondan soň ine towuklary deşdim diýip aýtdym ýaňy. Ine şeý diýip içine gowy edip ýuwdup goýarjak. Towuklary ýuwdup aýtdym bajy. Towuklary bajy ýuwdy. Ine şeý diýýäs. Seni boldy. Streçläp goýýas ertire çenli. Ertir nesip bolsa bişirýäs. Hem muny etjek. Şu duzanam al hojy. Genjaň allan bolsa boýuň gysga bolsa ine. Ana. Hemme zady emelleşdirýär. Seret duz, burç, kekik. Ine gara burç, gyzyl burç. Ondan soň ine hökümet tomady i maýonez. Birazajygam gatyk. Sarymsak. Bar dämi gatyk? Bar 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 hemme. Sarymsak. Sarymsagy arassalar esine. Limon. Ine garyşdyrýas, garyşdyrýas, garyşdyryp bolamyzsoň. Gel gyzym. Gel. Garyşdyryp bolamyzsoň aýdýas akylym size. Taýýar görnüşini. Baryň aýlanyň. Bar. Genje näme Migrosa gitdi. Pakaý Melek. Şu stamram nämesini gowy görýän diýsen akylym. Şu jaýyň. Birinji etaž özi bilgeşleýin aldym. Aslynda türkler birinji etažy halamaýarlar. Göni çagaňy ylgadyp ine şu taýda oýun parky bar şoňa ugradyp goýberýän. Gowy bolýar, gowy oýnaýar, zat etjek. Gözüň bilen seredip durýaň. Genjenem almana gitdik, markete gitdi. Menem häzir bir kino açjak. Kino açjakda inim şoňa güýmenip ýatyp galaryn. Bu gün iyi geceler diýerin. Sebäbini aýtsam, häzir kek zat bişirensoň, o zat ir ýatmaly. Ertir ýedide eýýäm magazynyň öňünde bolmaly. Şoň üçin ir bilen. Hem aňyrda zawtrak hemem agşam mangal etjegimiz üçin irräkden geläý diýdiler. Şoň üçin irräkden gitmeli. Şolar ýaly keks. Geldi dawajy. Geldiňmi wajy? Geldim dawatjan. Kek bişireli häzir. Ýa men el-aýagyňa dolaşyp durmaýynmy? Maňa azar bermeseňiz bolýa dawatjan. Ha. Kek dalaý azaý. 200 buçuk diýdi. Buçugym bar ýok, öküzim bar diýdim. Tamam sykynty ýok diýdi. Agaý, nememi? Ha, eliň aýagyňa dolaşyp durmaýyn gepiň Ýok, bolsa. wajy hawa, hakykat. Birje çigit alyň, wajy. Bulam duzlumy? Duzly-da, wajy ýylan agzyňy ýara etjek bolýaň, wajy. Çalyş gelermi? Ýok-da, wajy ertir garyşdyryp çigitlederis hemmesini. Wiý, sen aňyra gitmeýin diýdiňmi? Bu dagy näme? Onuň özi alsyn. Näme üçin? Ine, o çigdi gözleýär boldy. Men çigdim ýerini tapman. Ýok, wajy özümiz alýas-a. Olar näme üçin? Biz äkidip barýas-a olary. Şeýle özleri alsyn-da wajy. Eşdiň hemmäňiz. Özümiz alyň wajylar näme? Wah, wah, Wajajan sakgyjyň goýýan wagtyň ýok-da seň. Tüweleme, tüweleme. Bu çişmä näme etsin, Wajy? Bu çişmä näme etsin? Bu-da çikolatasy. Şu näme şu? Ýapyşýamy muny? Kaç! Oh my god. Daş bolupdyr dawajy. Bu gün biri ertir ikisine geçýändir. Karz alyp waýfaýlaňyzy töläň. Gaýrat ediň. Sebäbi ertir gowy gowy zatlar paýlaş ewa gowy gowy zatlar paýlaşjak. Gowy dynç almana gidýäs. Uzak gün aktiw bolaly nesip bolsa tokaýa gitýäs. Onuň şoň üçin gaýrat edip aktiwje boluň. Bo makalym bideg paýlaşan zadym bar ýele ýöwsere gider gidenini islämok. Wajy çykarjak bolýamy? Durda wajanna. Düşündiňizmi waýfaýlaňyzy töläň. Näme diýdiň? Abyşny myhman gelende, toý-tommuk bolanda-da gowy çişme bilýäň, içiňi ýakýar. Hawa. Şu gün gowy çişipdir-de. Wajy ertir gowy ýere alyp gidip barýas şony. Alda wajy bolda indi iý. Bolda şokoladlada ony. Iýeli-de bizem bir dilik. Iýmälimi ýa? Aý tapawudy ýok senden gowusy iýmez wajy arkaýyn iýeli. Senden gowusy iýmez hä? Buny paýlaşýandyryn wajy men. Owadan gyzlam size diýen däldim diýen bolar. Wuý wuý wuý. Indem olaň arkasyndan. Aý ikiýüzli. Bolda wajy bolda. Dur keseýin däldim. Saç gitdi-de wajy. Mähribanlam aşagyna berýän däldim. Saç gitdi-de wajy. Ýok ýok wajy gitmedi arkaýyn. Çyzynmyzym etdiň-de. Ýok aşagyna beremok gyz. Hä? Senem durduň togaç. Nämesi bar? Pistýaşgajygam bar. Pistýaşga-da goýduňmy? Şu gytçylykda. Aý goýdum-da. Beýtmeli togaç. Batja. Ine mähribanlar öz elim bilen bişiren kegim görşüňiz ýaly. Şu gün hemme naharlary men etdim. Genjeň gijagym bismillah. Ine şeýdýär. Ine. Guýup aç, guýup bolja bolja. Ene, özüm bişirendir. Özüm bişirdim diýip diýýän däldim. Ýaman gowy bolupdyr-da. Ertir gyzlara ene, Genje-de duzuny atyp berdi diňe. Dogry dälmi, Wajy? Wajy. Pamuk sen ökde bol. Bajy sen öw sen. Öwýän öwýän bajy. Indi şu wagt gelip diňe şeme şokoladyny guýup berdi. Bişirdi diýen molla. Bişirdi bişirdi bajy. Guý bajy hemmesini agdar. Agdaraýynmy? Hawa. Toşna. Toşna toşna ýörite şoňky. Jülpülledi. Ýok şonýa bolmalyda ýörite şoň üçin. Şonýa bolmaly. Hawa. Ine bajy gördüňmi? Daş edenmirin görseň. Men Hydyr elimden gelen budur. Toýuňyz tomuňyz bolsa aýdyberiň biz nesip edenden alýandyrys zakaz. Nesip edenden diýen bolşy nätdi? Miýesser edenden dag diýen. Oo. Aý muny göräýiň dagy. Ene. Ýöne bara men size bir zat aýdaýyn hiç men sladky zat näçe küýsänok aňry. Ne morožny iýip bilýän, ne sladky iýip bilýän, ne tort iýip bilýän. Men hiç näçe beýlekäm ajy. Seň pikiriňçe hany ýazyň hany. Men iýip baş iýýän-ä zorlap meselem aý neme bolmasyn aý bir hili aýyp bolmasyn bir göwnüýetmezçilik etmäýin diýip iýjek bolýan-a hä. Bajy sen ýöne meň kegimi iýeňä bajy. Ýa şuny käwagt iýýän on ýaly iýemok ajy. Ýöne men ýaman gowy görýän-de süýji. Sen gowy görýäň men iýemok on ýaly ölüp baramok. Bolsa-da bir, bolmasa-da bir meň üçin. Ine nähili bolupdyr akylym. Bir ýorumlarda ýazyň diýip.